Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Pakistanyň Daşary işler ministrligi Talibanyň lideri Molla Muhammad Omaryň ölümi baradaky maglumat boýunça 30-njy ýylda ilkinji resmi beýannama ýaýradyp Islamabadyň bu maglumaty tasdiklap ýa-da ret edip bilmejegini ma'lum etdi. Kardeşim Ýoşan Nurwanyň maglumatyny dinläýälim. Pakistan'ın Daşary işler ministrligi Owgan hökümeti bilen Talibanyň wekilleriniň arasynda 31-nji ýyla planlaşdyrylan gepleşikleriň Talibanyň lideri Molla Muhammad Omaryň ölüm habary bilen baglykda soňa goýulanlygyny ýylan etdi. Islamabadyň 30-njy ýyllaky beýanatyna kabulyň 29-njy ýylda Molla Muhammad Omaryň ýoğuluny barada habar ýaýratmagy nämälimlik döretdi diýilýär we Owgan Talibanyň ýolbaşçylarynyň talap esasynda gepleşikleriň ikinji tapgyrynyň soňa goýulanlygy aýdylýar. Şu aralykda Reuters we Al Jazeera Taliban komandirlerine salgylanyp jeňçi toparyň iň uly şahsiýetleriniň 30-njy ýylda duşup Molla Akhtar Muhammad Mansuri Owgan Talibanyň täze liderligine bellemek barada alalaşanlygyny habar berdi. Mansur Taliban delegasiýasynyň 7-nji ýylda Pakistanyň Owgan hökümet gepleşikçileri bilen bolan ilkinji ýüzüňe duşugyna gatnaşmagyny gurnapdy. Owganistanyň Milli Howpsuzlyk Edarasy 30-njy ýylda Azatlyk we Azat Ýewropa radiosyna Molla Mansuryň Molla Omaryň ýerine lider berillenligini tasdiklap bilmejegini aýtdy. Pakistanyň Daşary işler ministrligi 30-njy ýylda Talibanyň lideri Molla Muhammad Omaryň ýoğuluny barada çykan habardan soň ilkinji resmi beýanatyny ýaýradyp Islamabadyň bu habarlary ne tasdiklap, ne de inkar edip bilýänligini aýtdy. Daşary işler ministrliginiň sözçüsü Qadi Halilullah Pakistan häkimetleriniň 29-njy ýylda Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani'niň edarasy tarapyndan ýylan edilen habar, ýagny Omaryň 2013-njy ýylda Pakistanyň Port şäher Karaçyda hastalykdan ýoğuluny barada aýdylýanlary derňeýänligini aýtdy. Owganistanyň Milli Howpsuzlyk Edarasynyň beýanatyna Molla Omaryň Karaçydaky keselhanada sirli ýagdaýlar netijesinde ölenligi aýdylýar. Pakistanyň Daşary işler ministrligi parahatçylyk gepleşikleriniň soňa goýulanlygyny ýylan edip Talibanyň ýolbaşçylarynyň parahatçylyk prosesine ıgrarlyk almaklaryna umyt bildirdi we munyň Owganistanyň hemişelik parahatçylygyň orun almak üçin ýeri urdugyny belledi. Talibanyň esas sözçüsü 30-njy ýyl güni ýerden şühepde Taliban wekilleri bilen Owgan hökümetiniň gepleşikçileriniň arasynda gepleşikleriň täze tapgyrynyň planlaşdyrylanlygyny eret etdi. Talibanyň sözcüsü Zabihullah Mujahid parahatçylyk gepleşikleriniň basym Hytaýda ýa-da Pakistanda geçiriljek baradaky medeniýet habarlaryna salgylanyp Talibanyň gepleşik geçirmekligi ygtyýar berilen syýasy darasynyň bu hil prosesden bihabardygyny aýtdy. Talibanyň sözçüsiniň beýanatyna Molla Omaryň ölümi ýa-da Molla Omaryň ýoğulmagy bilen baglykda Talibanyň bassaş fraksiýalarynyň arasyndaky bölünişiň çuňlaşanlygy hakynda hiç zat aýdylmady. Kardeşim Ýoşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Owganistanda yerli resmiýetler Talibanyň öňe tarap saýlanmagynyň regionyň howpsuzlygyna hökm salýanlygyna öňsi çekerler. Şu sapar parahatçylykly Tahar regionunyň howp astynda da gaýdylýar. Soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradyny dinläýälim. Demirgazyk bundagor Awganistanyň Tahar welaýatynda da jeňçiler öz hüjumuna başlady. Welaýatyň Darqat we Hojaýgar atly etrabynda Awgan güýçleri bilen talep söwüşçileriniň arasynda çatyşyk dowam edýär. Tahar welaýatynyň 7 etrabynyň howp astyndadygyny yerli resmiler aýdýar. Awgan hawa güýçleri kömek etmese 2 gün içinde Deşti Kala, Ýangy Kala, Hojabahuddin, Darqat, Çaap, Rostak we Hojaýgar atly etraplaryny jeňçileriň basyp almagynyň mümkindigine hawatirlenme bildirýär. Darqat etrabynyň hakimi Abdulgapur Ludiniň aýtmagyna görä, obalaryň hemmesi jeňçileriň eline geçipdir. Etrabyň merkezine de jeňçiler öz hüjumyny amala aşyrýar. Kömekçi güýçler ýetişmese etrabyň merkezine Taliban basyp alýar. Şu sebäpden tiz fursatda hawa güýçleriniň biziň kömegimize gelmegini soraýar diýip hakim aýdýar. Tahar welaýatynyň ýokarda ady tutulan etraplary Täjikistan bilen serhetleşýär. Hüjumçylaryň arasynda Merkezi Aziýaly militarlaryň bardan Awgan resmileri aýdýar. Täjikistanly jahatçylarym Demirgazyk gündagor Owganistanda ýerleşipdir.
Tahar vilayetinin 7 etrabına jengçilerin waham salyanlygyny vilayetin polisiýasynyň howpsuzlyk boýunça adarasynyň başlygy general Muhammed Aga Dawud hem tasdiqlady. Tahar vilayetde Gökçe derýasynyň kinary ýakasynda ýerleşen etraplarda çatışygyň barýanlygyny general belläp geçdi. Çaknaşykda polisiýa güýçlerine de ziýan ýetipdir. Resmilerin aýdysýça çet ýurtly militanlar Pakistandan Badakhşan vilayetine geçýär. Şol ýerden hem Demirgazyk Awganystanyň Merkezi Aziýa respublikalar bilen serhetleşen regionlaryna ýaýylýar. Şo sebäpden Gökçe derýasynyň kinary ýakaseplerinde ýerleşen obalaryň jengçiler üçin mühimdigini Tahar vilayetiniň vilayet geňeşiniň başlygy Ismatullah Qurbani aýtdy. Dasar ýurtly militanlaryň Gökçe derýasynyň kinary ýaka geňişligindäki regionda merkez tutandygyny deputat ma'lum etdi. Yurdun Demirgazyk zonasynyň ençeme etrabynyň howp astyndadygyny Awganystanyň Gorunmak ministerligi ikrar etdi. Jengçiler tarapyndan basylyp alynan etraplaryň ýygyna gaýdyp alynmagy üçin hem alada edilýändigini habar berdi. Awganystanyň Gorunmak ministerliginiň söwüş hereketleri boýunça adarasynyň başlygy general Abdal Amanyň aýdyşyna garanda käbir etraplardan Awgan güýçleri taktiki ýyda çekilipdir. Ýöne basylyp alynan etraplary ýygyna gaýdyp almak üçin hem çäre görülýär. Harby operasiýalar geçirilýär. Awganystanda uruş bar. Bu hakykatdan inkar etmek mümkin däl dip general aýdýar. شکست‌های خردریزی تکتیکی که در بعض نقاط مختلف در بعض ولایت‌ها ممنوع. Talib hareketinin lideri Molla Omar'ın aradan çıkanını Awgan hökümeti elan etdi. Şoňa garamadan Demirgazyk Awganystanda dartgyllyk barha möwjeýär. Demirgazyk Awganystan söwüş meýdanyna urildi dip synçylar aýdýar. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Awganystanda howpsuzlyk meselesi ýakynda ýurdun resmileriniň we kabula baran Türkmenistanyň daşary işler ministriniň arasynda hem maslahat edildi. Şonda Reşet Meriýadoň terrorçylar regiony durnuksuzlandyrjak bolýarlar diýip öňe süren pikirine dinleýijilerimiziň birinden şeýle tesbir edipdir. Biziň döwletimiziň durmuşyny bilseler terroristleriň özleriniň hem gelesleri ýok diýip şiir oglady bilen ýazylan tesbirde bellenýär. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen häkimetleri gizlilikde hepdelap tutsak edilen we göräýmäge syýasy sebäpler esasynda aýplanýan jurnalisti hayal etmeýän azatlyga goý bermeli diýip Human Rights Watch guramasy 30-njy ýylda beýannama ýaratdy. Azatlyk radiosu we Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri bilen işleşen we ençeme hepdebäri habar hatyr bolmadyk Sapar Mehmet Nipeskuliýew arada halkara guramasynyň ýaýradan maglumatynyň mazmunyny kärdeşim Ýoşan Gurbandan dinläli. Sapar Mehmet Nipeskuliýew aklawçy we öz maşgalak dağlar bilen duşmak mümkinçiligi berilmedi. Bu ýagda ýany ul towakkallyk bilen ýüzbeýiz goýýar diýip Human Rights Watch guramasy ýazýar. Sapar Mehmet Nipeskuliýewiň howpsuzlygy tutsaglygy hiç kime görkezilmeýän saklanmagy bizi onuň howpsuzlygy we saglygy barada ullukan alada goýýar diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa bölüminiň direktorynyň ornwasary Rachel Denver aýdýar. Türkmenistan jurnalistleri we hökümet tanqidçilerini tutsak etmekde. Olary toslama günä ýönkemekde. Tutsaklary ýoguz zaramakda öňden näri belli ýurt we şu sebäpden Nipeskuliýew näçe çalt boşadylsa şonça da gowy bolar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Sapar Mehmet Nipeskuliýew Azatlyk radiosu we Türkmenistanyň alternativ täzelikleri Niderlandiýada ýerleşen garaşsyz adam hukuklar guramasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Türkmenistanyň alternativ täzelikler çap edýän guramanyň direktori Ruslan Mätiýew Nipeskuliýewiň 2015-nji ýylyň 7-nji ýylyna Hazaryň kenaryndaky Agwada syýahat zolawyna bolup ol ýerdäki Dyn Jalyş parkyny we beýleki ýerleri surata düşürenligini aýdýar. Ol şol gün telefonyna maşgalasyna öýleden soň sagat 4-lerde öýde boljagyny aýdypdyr. Emma ol ne diýen güni, ne de soňra gelipdir. Onsoň maşgalak dağlary Sapar Mehmedi gözläp başlaýar we polisiýa meýitkana çenli ýüz tutýar.
Ahyrynda 28-nji ýylda onuň tutsaglykda Agwadadan 30 kilometr çemmes uzaklykdaky Aktaşda saklanýanyny belli bolýar hemde Sapar Mämmediň maşgala agdaty bu ýere baryp görýär. Onu Sapar Mämmediň tutsagda oturanlygyny, onuň ýanyndan neşe maddal dermanyň tapylanlygyny we şu esasy suud ediljegini aýdýarlar. Emma türmü resmisi maşgala agdasyna nepesgulyy görmäge ruhsat bermeýär. Human Rights Watch guramasynyn nepesgulyň bir näçe ýyl öň Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Balkanawada sapara gelenine bir adamlyk pikede çykanyndan soň zorluk bilen 2 hepdelep ruha sahanada saklananlygyny ýazýar. Halkara partnerler şol sanyny Adatlyk radiosyny maliýeleşdirýän Amerikan hökümeti Türkmen hökümetini nepesgulyy haýal etmän adatlyga goýbermäge çagyrmalyp adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy aýdýar. Şeýle-de guramy Türkmen hökümetiniň soňky 4 ýylda Adatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalistler we synçylary ýanyşyna tutsak edişine zor bilen ruhha sahana salyşyna üns çekýär. İýun aýynyň Adatlyk radiosy bilen 2006-njy ýyldan bäri hyzmatdaşlyk edýän jurnalist Osman Halif ýurdun terrorçylyga garşy göreş toparynyň resmiýetleri tarapyndan soraga çekildi. Onu öz çeşmelerini açtyrjak boldular. Şeýle dol yerli resmiýetler we ýaşullar tarapyndan ýazgaryldy. 2011-nji ýylda bolsa Türkmen suudu Adatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyk edýän jurnalist Döwletmurat Ýazgulyýew toslama aýplamalary esasynda 5 ýyl türme tutsaglygyna höküm etdi we ol prezident amnistiýasy bilen Adatlyga çykdy. 80 ýaşynda garrygaly aktivist Amangelen Şapowdow bolsa 2011-nji ýylyň martynda zor bilen ruhha sahana salynyp ol ýerde 43 gün saklandy diýip Human Rights Watch guramasy ýazýar. Türkmenistan dünýäde iň ýapyk we repressiw ýurtlaryň biri bolup durýar. Metoda azatlygyna ýol bermeýär diýip Human Rights Watch guramasy belleýär. Türkmen hökümeti hakykatda ähli çap neşirlerine we elektron media kontrollyk edýär. İnternet elýeterligi agyr hökümet kontrollygyna saklanýar. Web saytlaryň köpüsi şol sanyny daşary ýurt habar teristleriniň saytlary hem petiklenigi diýip Human Rights Watch guramasynyň beýanatynda aýdylýar. Türkmen hökümeti tankyda çydamaýar we hökümet siýasatyny sorak astyna salmaga synanýan adamlar gadaply jezalanýar diýip Rachel Denver aýdýar. Nepesgulyň düşüren suratlar Türkmenistanyny ýöneki adamlaryň ýeňil bolmadyk güzeranyny we hökümet resmiýetleriniň kaşaň durmuşyny açyp görkezýär. Nepesgulyň öz pikirini aýtmagy hemde ol suratlary haly Adatlyk radiosy, haly Türkmenistanyň alternativ habarlary guramasy ýa-da başga bir neşir arkaly ile ýetirmäge haky bar. Türme dykmak bilen hökümet onuň hukugyny bozýar diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Amerikada bölüminiň direktorynyň ornatary Rachel Denver aýtdy. Sapar Mämmed Nepesgulyy barada Human Rights Watch guramasynyň ýerden maglumatyny kärdeşim Ýowşanany Urbandan dinlediňiz. Nepesgulyň ykbaly bilen baglylykda dinleýijilerden gelen seslenmeleriň birinde meniň ezi türkmen halkym her kızada ynanmaýar, ýa-da hukuk edaralary tarapyndan berilýän tökmetçilikli maglumatlardan ezi halkymyz bet bolupdyr. Hukuk edaralary özleriniň ýaşarýan jenaýetlerini halka ma'lum etmeýär, emma halk ony bilýär, olaryň hereketlerini ýyly paş etseňem sana töhmet atyp jenaýaty çekmäni hiç zatçyda görmeýärler. Döwlet guruluşy halk islegine laýyk gelmeýär. Hökümet akylamyat etip hekimaga ady bilen ýazylan tesbirde bellenýär. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. adathabar.com web saytymyzda tesbir ýazyň ýa-da Moskwadaky goşmak belgisi 7926 236 04 55 telefon nomerimizde SMS ýollaň ýa-da jaň edin. Elektron poçtamyzyň adresi hat email belgisi adatradio.org. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ýokary kujaýlaryna giriş egzamenleri başlandy. Ozalky ýyllarda bolşýaly synaglaryň geçişine tin etmek üçin ýörite kameralar hem goýulypdyr. Kärdeşim Merdan Sariýew dinläli. Şuun ýagny 30-njy iýulda Aşgabatda ýokary kujaýlaryna giriş synaglaryna badalga berildi. Egzamenleri ilki bilen ýurdun Balkan vilayatynyň gelen abituriýentler tapşyryp başladylar. Gepin gerdisi gelende aýtdyk, Aşgabatda ýokary kujaýlaryna girýänler üçin döwlet synaglary vilayatlar boýunça geçirilýär. Ýagny her vilayatyň we Aşgabatyň abituriýentleri synaglary aýry-aýry wagtlarda tapşyrýarlar. Ýokary okuw jaýlarynyň howlularynda synaga gelen abituriýentler bilen bir hatarda
olaryň hosarlaryny hem görmek bolýar. Bu sinäýän görünüşleriňizde Türkmen Döwlet Lukmançylyk Üniversitetine girecek bolan abiturientler Medinstitutun köni binasynda öz nowatlaryna garaşýarlar. Şu ýylky giriş synaglarynda hem geçen ýylkylar ýaly egzamin alynýan auditoriýalarda ýöri video kameralar goýulypdyr. Emma okuwy girýänleriň bu ýere ýygynanan hosarlary, egzamin tawsirýän abiturientleri bu kameralardan synap bilmeýärler. Sebäbi kameralar goýulsa-da olaryň suraty düşürýän görnüşlerini gyzyklanýanlaryň görüp bilmegi üçin okuw jaýlarynyň daşky diwarlarynda zerur monitorlar, ýagny ekranlar goýulmandyr. Şu ýyl ýurdun haraba bolmadyk 19 sany ýokary okuw jaýlaryna 7128 talip kabul ediler. Bu geçen ýylkydan 267 adam köpdür. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Bu maglumatyň video görnüşini hem görüp bilersiňiz. Ol size azadhabar.com web saytymyzda el yeterlidir. Şu günler Türkmenistanda her gün onlarca student öz daşary ýurt diplomlaryny tasdiklatmak üçin Aşgabatyň registrasiýon idarasynyň öňünde nowatda durmaly bolýar. Olaryň käbiri öz nowatlaryny ýitirmejek bolup edaranyň öňünde ýatýanlygyny hem aýdýar. Biz bu ýagdaýyň jekmejekleri barada görüň bermegi sorap Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çylowa ýüzlendik. Sultandaýda şu günler Türkmenistanyň bilim ministrligine degişli diplomlary ikrar edýän resmi edaranyň öňünde uly nowatlaryň emele gelenligi barada maglumatlar goşýar. Bu nämäniň nowatlary, adamlar şu nowatlarda näme üçin durýarlar? Hawada Türkmenistanyň ulaglary we aragatnaşyklar institutynyň howrusynyň içinde şu bilim ministrliginiň bir umumy bölümi ýerleşdirilipdir. Şu yerde daşary ýurtlarda orta ýokary hüner mekdeplerini tamamlap gelen raýatlaryň diplomlaryny ikrar etmek boýunça arzalar kabul edilip başlandy. Onda bir ketowrak wagt bäri iş ýola goýuldy. Şondan bäri şu ýerde uly nowatlar emele gelende görünýär. Sultandaýda bu nowatlar barada bir gurrun berseňiz, näçe adam dur we şol nowatlar näçe udaga çekýär? Şu ýerde men nowaty duran adamlar bilen söhbetdeş bolanymda her gün spesifik düzülýär diýär. Nowatda durýarlaryň sany her gün düzülýär. 2000 adamdan geçýär diýär. Şondan gün içinde şu bilim ministriniň işgärleri 100 gowrak raýatyň arzalaryny kabul edip ýetişýärler diýär. Ondan indi kuna galýar şol öňki spesifik indi kuna galýar. Ýene-dän hem şu nowatyň ýitirmeli üçin her gün 2 saat 5'te diýär şol öz aralarynda alyp barýarlar. Sany eger şu wagtyn ýerinde bolup şu nowatda özüň bardyňy görkezmeseň, onda sen nowatdan çykyp aýrýarlar diýär. Şu ýerde hepdelep 10 ullap duran adamlara men dostum, men welaýatlaryň ählisinden gelen oglanlar, gyýrlar şu ýerde garaşyp, şol ýan bir hepde 10 şu ýerde bolýandyklaryny görüň berdiler. Daşary ýurtly diplomlary ikrar etmek düzgününde soňky döwürde haýsy da bolsa üýtgüşüklük boldymy? Dogry men özel nähilek düzgünläme bardygyny bilemok, ýöne şu wagtyň hökümet ara alalaşyklar esasında daşary ýurtlarda okap gelenleriň diplomlary ikrar etmek üçin arzalar kabul edilýär diýildi. Sultandaýda daşary ýurtly diplomy Türkmenistanda ikrar etdirmek üçin şu prosesde haýsy tapgyrlardan geçmeli we bu iş näçe wagty talap edýär? Hawa men şu ýerde söhbetde soranymda şu ýyl 13500 adamyň diplom alyp gelendigi barada öýara gurrundaşlykda aýtdylar. Indi şu ýerde ýörite maglumatlar tahtasynda asyl goýulypdyr. Türkmen rus dillerinde haýsy resmi namalary tawsyrmaldygy. Şu ýerde daşary döwletlerde okan talipler önümçilikden aýrylmak şerti bilen gündüzki hukuklarda okan bolmaly diýär. Gaýban okanlar ýa-ni Aýsmal Kameski institutlarda okanlaryň resmi namalary kabul edilmeýär diýilýär. Ine men Mara welaýatyndan Penzanyň döwlet üniversitetini tamamlap gelen oglanla söhbetdeş boldum. Şu 10 ýylyň içinde men öz arzamy tawsyryp çykdym diýdi. Onuň daşygydan oturan gyýlar bilen söhbetdeş boldum. Olaryň habar hepde berdi şu ýerde tawsyr bilen bu günde şol sanawda özümizi belletmek üçin şu ýerden aýrylyk bilemizok diýip gurrun berdiler.
Aşgabatdaky habarçymy Sultan Açylova bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Diplomlary ikrar etdirme ugrunda şu günler dören nowatlaryň suratlary da bardyr. Bu fotosergimizi görmek üçin adathabar.com websaytymyza täýat ediň. Öz pikirlerinizi hem mälim ediň. Şu tapar Türkmenbaşy şäherinde geçiriljek ýaşullar maslahatyna taýýarlyk işleriniň başlananlygy habar berilýär. Sentýabr aýynda boljak bu maslahata eýýäm şu gün görülýän taýýarlyklar barada gurrun bermegi Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýewden soradyk. Kardeşim Muhammed Tahirin geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanmuradaga ýaşullar maslahaty sentýabrdek Balkanda geçirilmeli edilipdi. Size berilen maglumata görä oňa taýýarlyk işleri eýýamdan başlapdyr. Şu taýýarlyk işleri nähili ýagdaýlarda gözelýär? Öňkü Krasnoyarsk häzir Türkmenbaşy şäherine geçiriljek ýaşullar maslahatyna taýýarlyk işleri eýýam Tomsun ilkinji aýynyň ilkinji 10 günlüğünden başlandy. Gözelýän iň esasy bir üýşmelegiň geçiriljek şäherine Balkan welaýatynyň beýleki etraf şäherlerinden kommunal hojalygynyň işgärleri, ýagny köçe süpürjiler, bagbarlar ýaly tehnik işgärler tapgır getirilýär. Olar şäheriň köçelerini firip süpürmek, köçe boýundaky agaçlary timarlamak, bir mahal bolan häzir odadyny sudurgalan köçe ýakasyndaky aýmynçylary gülekmek, köçeleriň gizlin bu ýerlerini terim ýylbäri baslyp ýatan wirilleri, awtologlary ýüklemek ýaly işler bilen meşgullanýar. Amanmurada bu işçileriň beýleki etraplardan getirilmegine näme zerurlyk bar? Türkmenbaşynyň özünde de ýangy işler bilen meşgul bolýan idara adam bardyr ahindämi? Dogry diýen Muhammed, ýöne Türkmenne fartok faman seçer öz aýbyny öwetser diýen paýhas bar. Ýaşullar maslahaty diýilýän üýşmelegiň geçirilmegine 3 aýdan köprek wagt barka. Welaýatyň beýleki etraf şäherlerinden tehnik işgärleriň getirilmegi Türkmenbaşy şäherine, ýa-da onuň kenar etrawyna kommunal hojalygy edaralarynyň işiniň gowşak telli ýoly goýulanlygyny äşgär edýär. Diýeli ýangy kommunal hojalyklaryň etraplardan getirilýän işgärleri, eger ýangy tehnik işgärler Türkmenbaşa gelýän bolsa işlemek üçin olaň öz işlerine nähil bolýar. Gaty wagol agyrly meseleni gowdum. Tehnik işgärler tapgır gelip Krasnoyarsk şäherine işleýär. Ýöne olaryň esasy iş ýerinde, ýagny işleýän etrawyna da amal etmeli işi onuň öwrülip gelerine garaşýar. Ol özüniň owasyna işleýän iş edarasyna öwrülip gelenden soňra şol işi amal etmeli. Şu ýerde bir galp ýagdaý bar. Netijede şol bir işler kadam ederek işleýär. Ol heme özüniň aýlyk alýan edarasyna gulluk borjun berýär. Hem de idare ýolbaşçylarynyň görkezmesi bilen islemese de gidip işlemeli bolýan ýerine anyk misaly bilen Türkmenbaşy şäherinde de başga kimdir biriniň öň etmedigi işini ýöne aýlygyny alan işini amal edip zähmet çekýär diýmek, bir adam iki işgär ederek işleýär ýöne bir ştat birligine, ýani bir adama berilýän zähmet hakyna alýar. Polýahmamadaga beren maglumatlaryňyz üçin sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. adathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda adathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Sazlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.